21 Awgustda Mary welaýatynyň merkezi şäherinde yerleşen Lälezar bazarynda ýangyn döredi. Wakada bazardaky adyndan 7 dukan dolu diýen ýany ýandy, ýöne adam pidasy bolmady. 24 Awgustda gaýtadan açylan bazarda Sewitin kanun goraýjy we howpsuzlyk işgärleri gözewçiligi ýeti güýçlendirip, ýanynyň bolan ýerini surata ýa video düşürmek isleýän raýatlary tutsak edýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň Çeşmesi Aşgabatdan maglumat berdi. Ýangyn gündüz wagty boldy. Şonda bazarda alyjylaryň azlygy sebäpli adam pidasy bolmady. Hemme adam ýangyn ýerinden gyssaly gaçyp gidipdir diýip Çeşmämiz aýtdy. Waka şaýat bolanlaryň Çeşmämize gurrun bermegine görä ýangyn söndürjiler wakanyň bolan ýerine çaltlyk bilen gelip desine ýanyny söndürdiler. Muňa garamazdan wakada azyndan 7 dukan we onuň içindäki haritler dolu ýandy. Söwdägärleriň anyk näçe ziýan çekenligi belli däl. Ýöne olar takminan 20-30 miň dollarlyk söwda haritlarynyň ýanyny aýdýarlar. Bu dukanlaryň arasyna azyk parfümeriýa we kosmetik haritlaryny, spirt içkileri, tehnologik enjamlary, şoltany telefonlary satýan dukanlar bardy. Diýip Çeşmämiz bellidi. Ýanynyň döremegine nämäniň sebäp bolandygy barada resmi maglumat berilmeýär. Ýöne muňa elektrik üçinçiligindäki näsazlygyň sebäp bolan bolmagynyň mümkindigi aýdylýar. Resmiler ýanynyň ot ýakylmagynyň sebäp bolan bolmagynyň ähtimallygyny hem derňeýärler diýip Çeşmämiz bellidi. Telekeçilere we alyjylara tasy 3 günläp ýapylan Niýazow şaýolunyň ugrunda yerleşen bazar 24 Awgustda irden gaýtadan açyldy. Ýöne häkimetleriň bazarda gözewçiligi ýeti güýçlendirendigini synlasa bolýar. Her adımda mahkama kanun goraýjy edaralaryň we howpsuzlyk işgärlerini görse bolýar. Olaryň aglawasy raýat eşiginde bolup ýanganyň bolan ýerini surata ýa video düşürmek isleýän raýatlary desine tutsak edýärler we soraga çekýärler. Olaryň esasy aladasy daşary ýurtlara surat, video we informasiýa gitmeginiň öňüni almaklyk. Diýip Çeşmämiz kanun goraýjylaryň dukany ýanan telekeçileriň ýanlaryna gelip gidýän adamlaryň ählisiniň şahsy maglumatlaryny ýazyp alýandygyny hem bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilenler şeýlede ýangyn we onuň döremeginiň bolaýmagy mümkin sebäpler barada bazar administrasiýasyndan, Sewitin polisiýa müdirliginden we howpsuzlyk edaralarynyň kommentariýa alyp bilmedi. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň häkimetleri we berk döwlet gözewçiligindäki media serişdeleri ýurtda bolýan ýangyn, ýol ýa tebii hadisalar barada maglumat bermeýärler.